Salam ele hormatly adamlar. Garaşdyr baqy taraf yurdumy waqy tezelikler hem habarlar bilen tanıştırgan. Watan habarlar gepleşigine başlayaq. Garaşdyr hemişe bir taraf Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başçylygyna alınıp barlyan işler berqarar döwletimiziň bagtiýarlyk döwrüniň ruhyna laýyk ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Mongşeýledigini geçen hepdäniň dowamyna bolup geçen wakalarym o touches aydyndygy bilen täzeleýär. Hormatly adamlary, gepleşigiminiň başyna şol wakalara ölüniň ýetdigiderlik weýnja 2. ýuly 2012 prezidenti ýurdumyzyň ýaraullary weçleriniň bilen <imitation> terkarda wajtdy. Goşun generaly Gurban Gul Berdimohammedow döwlet howpsuzlyk kengeşiniň möhüm taýyga mejlisine çyrdy. Oňu her we hukuk gurujy därejelerinde 2012-nji ýylyň ilkinji ýarmynyň ýerine getirilen işleriň netijeleri araň mazlugatlaşylly. Mejlis tagatnaçylar altag dowamly ýerine getirilen işler barada hatahat berdiler. Döwlet baýlygynyň para haççylyq goşny taýpoňşçylyk we giň halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny üýtgedirle arpaýan garaşsyzlygy önün welekti köp sanly yuwurtlarly mölshe ali awrel halqara gurumlary bilen netijeli hemde öýdary beýakytlagat näşiklärä ýol goýmak arkaly saýla awalan ýoly bilen anamly kadam urdugyny berledi Mejlisdeň dowamyny döwlet baş 5-nji ýully belenilen gaýtget işgärlänin hünär bayramçylygyny milli fenanamamyza möhüm orn eýeri ýaňlandy Milli howpsuzdụng berkidilmegine Türkmen halkynyň parahat ve avadan durmuşyny üpjün edilmeginiň bäyik wedyni, goşunyň gorunç okuwynyň ýoqurlanmagyny, gönükdirli toplumlaýyny harby ösdürtimeler iýidärli durmuşe ýetirleýär diýip hormatly Prezidentimiz bellidi. Hemde döwlet medeniýetiniň hukuk gorajy düzümdüriniň madden jemlen binýadyny döre webleşdirilmegine, harby gullukçylaryň ýokur derejeli hemde ýaşaýyş üçin derwr şertlerini döredilmegine iýidärli üns berjekdigini aýtdy. Milli liderimiz harby we hukuk gorajy ýörelgilerini ýolbaşçylaryny ýurdumyzyň berqarar döwletiniň ýurdunyň belin maksatlaryna ýetmegini, möhüm şert bolup durýan hemde hukuk tertibiniň berjä edilşini ýetgiderli gödäwçilikde saklamagy talap etdi. Gorun şäýetine gülen harby doktrinanyň möhüm çekip, Yurdumyň ýaragly goýuşlarynyň beren ferkirde başdy. Şahsy düzümiň watançylyk ruhyna terbiýelenmegi hem de ýokuny ýer derejesiniň ýokurlandyrmagy we herkimiň özüne ananlan ýerine alnyp barlyan işleri bir gödükçülükde saklamak wagtynda derur çäreler görmek täşirdi. Döwlet howpsuzlyk kengesiniň mejlisine başga da bir näçe meselelere garaly, olary boýunça degişli edildi. 3-nji ýuly hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdim Hammedow Rumyniýanyň daşary işleriniň ministri Teodor Meleshkanowny kabul etdi. Döwüşiň Türkmen Roumyň gatnaşyklarynyň geljek warydy diýip dikledilme berilerle pikir alşyldy. Döwlet baýlygynyň möhüm mana, ägliň ulgurlaryň we ösüşde ykdysady kemde medeni taýdan perwur ulgymlarda netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmek, kemde çönglöşdürmek üçin uly güwwatyň bardygyny milletler energetika we uly ara gatnaşyk ulgammam hyzmatdaşlyg eler tutulgan ulgurlaryňyň hatyny görkezdi. Türkmenistan bu ulgämde möhüm başlangyçlar hususan-a daşamak üçin ykdysady taýdan has ähmetli halkara ulgulyça şertgelleri degişli başlangyçlar bilen etti. Döwlet başlanmady we mehman türkmen rumayn gatnaşyklarynyň aýrylma bölü hökmüni Antan Perwor ulgamda hyzmatdaşlyk meselesine dik geçip, bilim hem de medeniýet ugrulary boýunça netijeni gatnaşyklary mundan we wajypdygyny aýtdylar. دوشун чагыкларына илкin jinowatda sevitöge tutuj dunyada para akhatsylygh, xubzlygh hem de durnukly ösüp çynetmek degişli halqary diýadatyň möhüm metodlaryny birnäçe ýurtlar maslahatlaşdy. Şunga bilen başga türkmen janagda şerhiýatatyň idaratyň ýolbaşçy, dünýäniň strategik täsirleriniň bir bölegini Merkezi Aziýada häzirki döwrün wajyp ýölelerini çözmäkte, Birläşmiş Milletler guramatyň iň ygtybarly hyzmatdaşy hökmüne çıkşydygy türkmen sanynyň möhüm ornuny berledi. 4-nji hormatly Prezidentimiz Gurban Gulyberdimuhamedow türkmen medeniýetiniň qara Gurumatnyn Türk Soyun Baş Sekretari Jusen Kaseyini wa qawul eti. Dewlet Baş Dörmed Gwami Iqman, Dushin Dwaamina Kupu Gurlu Khidmat Daishlan Gengel Dilmegre Gulen Ektaraplayan Gadaqlan Malar Tathiklap, Gatnashiklarin Gelgeek Gurlar Gwain Chua Pikralishlar, Medeniyat Wathun Wath Ulgomlar Na Dil, Edebiyat, Mili, Dürüzlük, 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 Ilmi Dürüzlük, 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 Kemelle Türkmenistanyň bu halkara guramatynyň işine işçen gatnaşýanlygyna ýokary baha berdi. Jusen Kasayinov saat medeniýetini mundan we ýelakda ötürmän wajypdyg wara daýdyp, meşhur türkmen kompozitori Nuri Halmamedowyň hatiratyny degişli çäräniň meýilleşdirilýänini bellädi. Halkara guramatynyň ýol başçy türkmen halkynyň özgörşli däplerini häzirki döwürde dikeltmek we baýlaşdyrmak goýunça, hormatly prezident men Gurban Gulberdi Muhammedowyň alparýan giň meçhurly işlerini ýokary baha berip, türkmen ýaňy ähli başlangyçlaryň we reklamalarına gollu veriyani üçün meli liderimizə tüy sürökdən xoşarlıq qildirdi. Duşun doğamını türk medeniyetin xalqara hurmatının baş sekretari, hurmatlı prezident bizə meli liderimizin türkmen san beyik yüpök yoğunun yürəgətli kitabının türk dilinə neşr edilən nusxasını 5-nji ýylda hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdim Hoymedow ministrler kabinetiniň giňişleýän mejlisini geçirdi. 10 milli ekonomiýetimiziň pudoklarynyň 2018-nji ýylyň 6 aýyna alyp baran işleriniň jemler jemlenýi. Mejlisiň maksadyna prezident maksatnamalaryny we ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösürmek goýunça kabul edilen beýlek maksatnamalaryň ýerini ýetirilşi ara alyp maslahatlaşyldy. Hökümetiň ministrlikleriniň we pudoklaryň dolandyryş edaralarynyň, welaýetleriniň häkimlikleriniň işleriniň netijelerine garaly degişli gurumçylyk meselelerini seredilýä we 2 yarım yıl üçün ilir tutulgan vizipeler ketketlendi. Meclete katnaşlar alta yerin getirilin işler varda xatavat verdiler. Şöylin barıncı yarımına xormatlı prezident bidin yol başçılığına ayaklı amala üstünlükle amal aşırlan döyüplü yurtmelor neticetini yokuru önümçülü kurkodjilor gadanlay. Mungu makro iqtisadi kurkodjilor odalivlian orta cemi içerikü önümün ötüştepkinnin 6 10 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 2017-. elingdegi hil döwri bilen deňeşdirlenne 4.14 götürme artdy. Janwar iyun aylaryna yurdumuzing sebitlerini önümçilik we medeni durmuş maksatly ýa-da gurluşy ýokury depginni alnyp barly. Hormatly Prezident halk toplumynyň bu döktoruny özünlikli üçin toplumlyň şeýerleri görmeň derdürdigini öz şekli. Hormatly prezident men Nevtqal toplumining ishini kamillashtirmagi chaltlandirmal tavshirib, pudon qurilishini amatli yaqdaga getirmak va ishining natijali bo'lmagan yuqorlandirmoq bo'yicha chetg'utlar qabul etmang. Yerni yetirmal ishlarining dinga bir bo'lib bo'lib turganligini aytdi. Hormatly prezident men ular tutilgan vazifalarning xatarini yordamining energiya tejlishtirilni, dunyo ba'darlarini chiqarmoq yo'llarini diversifikatsiyalashtirmoq, tayyor neft va gaz yataqlarini ochmoq ishlarini esasız wezipelerini öns çekdi. Döwlet başdönmez toplumyň esasy wezipelerini içerki wadary ýurdumyzda öndürilen ýokur hili haritalar öpçün etmekden we beýatlaşyk eksport öňümleriniň möçürini artyrmakdan ibaretdigini aýdyp, ýurdumyzyň ýetenagat pudoklaryny okundy we taýdalaş kösürmek üçin hat netijeli görmek barada anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentim Demirkemde awtomobil ýollaryny durgun täzelemek, ösdürmek üçin çekmek

ötürmek üçün yurdumuzun ulu mümkinçiliklerinin bardygyny aýtdy. Şoň bilen barlykda yurdumuzda önürlýän haritlaryň eksport edilýän möçürlerini artyrmak goýunça iş barmak, beýlik döwletlerle hyzmatdaşlar bilen ösnäşikli, daşary ykdysady aragatnaşyklary ýoly goýmak, halkara söwda ulgamyna iň gow daşary ýurt tejribetini özleşdirmek goýunça, daşary kawadarlaryň etleklerini hem-de mümkinçiliklerini öwrenmek goýunça tapşyryklary berdi. Hormatli prezident me degishli toplumun yolvaşlar bilan matlaqat geçirib, yurdimizda allab barliyan qurulishoqlarning yaqdayni seljermegi ishelida 2019-yil uchun qurulishoq maqsadnamasi ketketlemek tavshirdi. Turkmenistan prezidenti Devlet Tolun nurş qurulishini kemillashtirma ko'yinchi chiyarlarining ilgidirli ko'rilganligini aytdi. Shu maqsad bilan Aqli ministerliklarning va pudoqlarning Tolun nurş idoralarining ishining bexvitligini, odatdan tashqari yaqdaylarda o'z ustini yuklanan borchlar yerni yetirmagi yaramligini duyibli o'g'rinilgan. worsa so, ulurun iýişini qovgunurma ögünükdirlen degişli üýtkötmeler girdelýä so, mezedeting so, dowamyny bilim so. öwretmelerini geçirilişine şaltlandyrmak zerurdigini öz şekilli Mekteb tamamlan yaşlar qaytadan okumadan telekacilik düdümlerine işlemaga mümkünçülük almalarlar. Munun uçuyun mekteblerde telekacilik işinin etaatları ögredülmelerler deyip dövret baştormadı vele Bu mesele, yokur oku mekteblerine de degişildir. Talipleri tölüvli etaatı okutmak betelilerine de degilip geçirli. Hormatlı prezident mədə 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 madden mədə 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 ýaýypdygyny belledi. Döwlet başlygyny garaşdyr ýurdumyzyň öýdük tiýarlygynyň ykdysady esasatlaryny puk tölendirmäge güýnükdirilen örän möhüm strategik maglahatnamalarymyzy durmuşa geçirmäň çäklerini amala aşyran ägür dil işlerimiziň düýüp mazmunyny we ähmiýetini anyk misallar arkaly açyp görkezmäge möhümdigini nukdady. Şoň bilen bir hatarda ýurdumyz bilen biziň sewtimiziň kemde dünýäniň dürli döwletleriniň arasynda kimiden gatnaşyklary puk tölendirmäk goýunça işi dowam etmeli. Wekini sunuw diýişgärleriniň ýüze we Geçilenin 10 kanal Yer ýergiýüniň dürli döwletleriniň bilen medeni taýdan işgärliliginiň arasynda ýakyn dostluk we gatnaşyklary ösdürmeli, meleleri Mejletin marşına dövlet baş dönmədə geçirilcək çəyərlərin kəmdə bitirəb dövlet mədən xalqarı qorumalarının eşinə qatnaşmağının anıq meyilləməd tayarlamağını, yılın axırına çəni aralı xalat etmən xalqarı qatnaşını, yurdu mədən başlıqlıq etməqlən bağlı qədəqlə tutulun bir nəyəcə, iyir xalqarı çəyərlərini qoğuy tayarlıq qormaqı, oğuları yoxur

ýetirmek ugruna ähli zerur tagyrlaryň edilmeligini beledi. Häzirki wagtda okuwçy eklen meýdanlarda xatarara bejergi işlerini geçirmek, ötüş suwun tutmak hemde dökünler bilen iýmitlendirmek işleri dowam edýär. Owa hojalyk tehnikalarynyň bökdünçde işlemek üçin zerur çäreler görülýär. Bugdy urugy tamamlanan meýdanlarda sürüw we tekiýleş işlerini geçirmek üçin zerur işler alyp barýar. Hormatly prezidentimiz Owa hojalygyny ötürmek maksatnamalaryny amala aşyrmak üçin işler talap edip, Gulayetlerin o etraplerin heyakimlerine o bu xoculuk toplumunun yolvaçlarına bivabatanik tavşırıkları verdi. Meli liderimizin belleşi yali, yeğnanip alınan qallanın möçörü yordumadın adı qoqtadlığını öpçin ediyanini tasdikliyini Mejlisin dowamyna hormatly prezidentimiz, ähli ýolbaşçylary, para horçulygy we korrupsiýa garşy barlaşykdyk görüş alınıp barylacakdygy barada bir näçe gedik duýdurlanyny beledi. Halkyň ferişdetini ogurlamagy we biqanun eýelenen pullaryň hasabyny baýamagy hiç kimin haqy ýokdur diýip milli liderimi sözünde dowam etdi. Hormatly prezidentimiz, milli parlamentiň türkmen jemgyýetiniň durmuşynyň möhüm ugurlaryna bolup geçen ödgörtmeleri, kanunçylyk taýdan öpçin etmek, ykdysadyýet, ilim we medeniýet

Adamın uraytın hukuklarının kemde avatlıklarının üpçin edilmegi ve qorulma qoyuncu, münün velakta idgiderli iş alp barmağın ver urduğunan tadi. Melli liderimiz ministerler kabinetinin ağdarlarına yüzlönüp, yordumudun durmuşunu öngdu olcuk mühüm vaqanın, xalq matlağının barıncı meclisinin ehmiyetin veledi, baş vayramının, Turkmenistanın devlet qarıştıdlığının ön yanına geçirilir. Devlet baştanmadan meclisinin atınışları yüzlönüp, şöylün geçen altayına yerine getirilin işleri hayat Eçeri we daşary ýurtda täze tutulgan meteller bardy, durup geçdi. Kimde ýaqin gelje üçin ehasy weplerki ýetledi. Milli liderimiz şu ýylanyň barıncı ýarymyny Türkmenistan prezidentinin ýolumydy 2018 2024-nji durmuş ykdysadyýetine ösürmegi maksatnamatna laýyklykda döwletimiziň ähliümum ykdysadyýetini özüne eýilýän ornuny pugtalandyrmak. Beýleşe okyplar ýokur hylyy yokur we daşary kowaderlerde uly etliňler bilen dürli xarytlar öndürýän innowasion fenagat kerhanalaryny döretmek belli bir amala aşyrlanyň meýledi. Bu wurtu bizi esasy maksadymyza ýetmäge mähriman halkymyzyň durmuşynyň münasip derejesini we hiýerini öpçüne diýen güýçli ýaşaýyş durmuş maksatly ykdysadyýet bolan dünýäniň demokratik döwletleriniň derejesine çykmagy gönükdürlen örän möhüm özgörtmeleri amala aşyrmakda nowa taýyk edimler etmäge mümkinçilik berdi. Türkmenistan daşar fiýaratym üýtgüsi ýörelgelerden ugralyp dowam edýär. Ykdysadyýetmi diversifikasiýa ýol bilen ötürmäň şäklerini ýurdumyzda daşar ýurtlarda Kazakistan'a getirilen haritlerin orunu tutuyan öndürmek, öz önümlerimizin daşar yurtları iyiverleyen meçhörlerini elektron tenağıtını dörütmek oyunca devlet maksat namaları üstünlüklü durmuşa içerliye. prezidentimiz yeğnanları yüdlönüp, şöylün ikinci yarımını bir neçha halkara içerki devlet çeyreler geçirmeyen gudunlu tutuluyanın aydıp, yurdumuzda deyap bolşiyali bir çeyreler derecede kuru moçuluklu geçirmeyen 6-nji ýoly Türkmenistanyň prezidenti Gurban Gulberdim Hammedow Aşgabatyň halkara howa mendirinden Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş tapar bilen ugrady. 3 taýdan soň hormatly prezident bilen uçary Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyň we Tatarstanyň döwlet baýdaklary bilen bedelen Kazan halkara howa mendirine gönni. Bu ýerde Türkmen liderini Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnikhanow mehirli garşylady. Tatarstanyň başdönüň çaqlyk boýunça bir sapar amala aşyrly. Halkara howa mendirinden Türkmenistanyň we Tatarstanyň

täjirleşdirmek, ulgamyny iýişläp düzmekdir. Munyň üçin Sehna Park degişli kompaniýalara taslamanyň durmuşa geçirmeginiň ähli täpkirlerini zerur bolan gollu hemde taslama, tejribe, konstruktorçylyk we ilmi gözlegi işleriniň geçirilmegine ýardam berýär. Iýişläp taýýarlaýjylaryň fenaat buýdugynyň we maýdarlaryň arasyna hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagyna gollu berýär. Türkmenistan'ın ve, Türkmen ve Tatarsan'ın prezidentleri bilelikte ideya Tsehna Kazan Kremlin'e tarafı kurudulur. Bu yerda davlat bosh tormal Qurban Gulberdi Muhammedov va Rustam Mennixanov fina dish meydonchatni chiqdilar. Prezident qo'shqunni davlat bosh tormal Qurban Gulberdi Muhammedov Kazan Kremlining hurmatli mehmonlar uchun kitobni yodgarlik yadg'iyadi. Bu yerda turkmen tatar Mejletler dalyna iki ýurdun wekillerini agdarlaryny gatnaşmagyna hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdim Hamedowyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnikhanow bilen duşuşy boldy. Fehdeşli marşyna taraplar diýip bolan dostlukly türkmen tatar gatnaşyklarynyň ösdürmegi häzirki ýagdaýda we geljek wagtda pikir alýarlar. Şol gatnaşyklar bolsa, taryhy ara baglanyş hem umumy ruhy meden gammatlyklary da Prezidentler Gurban Gulberdim we Rustam Minnikhanow türkmen tatar netijeli hyzmat daşlagy, kemoserpleni ösdürmegi ihtiýarlygyny tasdiqlediler. Duwşum waraşyny özara beýkitli söwdäkti sadyk hyzmatdaşlara ýeňiltmegi mümkinçilikler de insan perwur gatnaşyklary ösdürmek ýaly möhüm ugurlar ölçinilen metodlary ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenstan bilen Tatarstanň arasynda ýol oglan bilim ulgamyna gatnaşyklary pugtulendirmegi, aýryten-ünserli, sport ulgamy, hyzmatdaşlygyň ileri tutýan ugurlaryny hatarna gorag Milli liderimiz ulus sport baýramçylygyny geçirmeti, Tatarstanň tejribesini yardım edenliğini belledi. Şu ýyl ýurdumyzda atletika boýunça dünýä çempionaty Amul Hadir 2018 halkara awtoraly sem geçirler. Tatarstanyň baş döni Türkmenistany goljak halkara sport beýleşikleriniň üstünlüklere beýlenjekdigine ýa-da millerdi. Türkmen lideriniň ýurdumyzda sport hereketiniň üstünlügini hökümetlendirmäge berýän ünsi şol üstünlüğün gürewidir. Duşun ahirna prezidentler Gurban Gulberdim Khomedov we Rustam Minikhanov Türkmenistan bilen Tatarstan Respublikasynyň diýip bolan dowatlygyny netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna agrarlydygyny ýene de bir gezek täsdiklediler hem-de iki ýurdun dogrunyň halklaryna bagt, Bu yerden Türkmen sanın ve Tatar sanın baş dönlörü bilelikte Kazan Arena stadionu uğradılır. Bu yerde 2012 yılın futbol oyuncu dünya çempiyonatının 4 dön bar finalının duğuşu Bu yerde o hormetli prezident bu futbol oyuncu dünya çempiyonatının nişanları soğut verli. İyi saparının maqsat namafi tamamlananın son hormetli prezident bu da Kurban Gülberdim Khomedif Kazan'ın Hova Mendirinin vatan bu da uğradı. Heptanın mümkün vakaları hormetli prezident bu da iyi yurt beyaqlitli dünya akmetli işlerinin başlanýanyny ýene de bir gerek täsdikledi. Ministerler Kabinetiniň 5-nji iýuluna bolan giňişleýin mejlisine kabul edilen çözgütler hemde hormatly prezident bilen gelip çykan wezipeler dogrusyna ýurdumyň welaýetleriniň häkimliklerine bolan edildi. Şol maslahatlarda milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine getirmäň ýollary Belkara dövleti mümin batiyalik dövunu kheer var yeli iqtisadi ıtışlara tədən tədə belintliklara vəsəniyə. Mönü ödü Türkmasan bey güpök yoğunun yorun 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 Ministerler Kanunetinin genişliği meclisinde bellin şeali, aktiyatetin ehli ulgumlarına gözden oturtulan tepkitler eğenili. Maya oyunlarının uyarlaştırı şartı, senaat podoğuna teyze tepkitlere tarap ınamlı oralini. Şunlamalı asırlayan işlerinin ehli sey mehraman halkamından 6 aýda dowamyny ullanmagy berilen durlu binalar ýurt ötüşçilerini aýdyň mysallar diýip maslahatlarda edilen çykyşlardan ötürli. Ýurt ötüşçilerini öňümçülük düdümlerini goşan goşuntlar salamlylar. Aýratyna täzebin adylan öňümçülük toplumlaryna işler bar hary başlanýar. Maslahatlarda halk hojalygynyň ähli ullan bir oýunça 21-nji ýarymyň netijelerini seljermä berli. Hormat prezidentimiz men tarapynyň aglan edilen milli maksatnamalaryň giňe ýetilişine munasyp goşuntgoşmagyň netijeleri dogrusynda yerin, giňişli pikir yer. alşdy. Täze 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan zähmet haklaryny pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň taýdan we dinleýici haklaryny meşgullaryň ýokarlandyrmagy barada ýa-da ferman ýurdumynyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň barhary wasan ýanyň näşaýatlygy diýär. Şonu bilen bir wagtda munyň öýdi ýurdumynda gazanylýan ötüşleri her bir adamyň Alam bilim bulgomunna hormat prezidentimnun yol başlığına amala asırlayan ödgörtmeler doğrusunna masraatlarda təsirli gurrung edildi. Bu ödgörtmeler günaşı diyarımının ertiyyirlərinin xasa nurana olmağına gönüktürlönür. Yurdumundan yaşlarının sağdan ruhu olen, giyin dünya qarayışlı adan rol pesişmekler üçün dörüdülüyen şerhler haqqanda da giyin işleyin dolluk keçirli. Şu yil yurdumundan yukarı qo mekteplerine qavul edilmeli liyaşlar üçün amatlı şerhlerin dörüdülmeni üpçün etmek millili liderimizin payi payi payi

Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin 5. Eylül'e geçirilen genişleyin meclisinde hormatlı prezident madde bilim özgürtmelerinin geçirilişi bilen bağlı meselelere Seretmek bilen yukarı dereceli hünermenler tayarlamakta de alınıp parlamalı işlerde öngüdür yani vizipeleri bellep geçti. Şunun yalama 2018-2019 oku yılına yurdumuzdan yukarı ve orta hüneri oku mekteplerine oku kavul etmenin meyil namasi. Sina toparının düzümü Hormatly prezidentimiz we ýokary we orta hunary okuw mekdeplerini rehinli we rehmet berýär ýaşlan kabul edilmegini aýratyp nagtmak bilen bu işi ýokary derejede geçirmelerini täşirdi. Ýurdumyň ýokary we orta hunary okuw mekdeplerini Dalaşgarlardan resmi namalara qabul etmek oyuncu eqli tayarlıq işleri geçerli. Okuwa qabul etmeyin meyil namasına layiqlıqta. Yordumudun yokuru ve ortu hüneri oku mekteplarına yirmeyi eslevelirgen yani dalaşgarlardan resmi namalara qabul edirip başlanli. Turkmen yaşlarının üstünlükleri, vatanmudun rovaşlıqdır. Hedir kuvaqda Turkmen sarın yaş rayetler üçün yoqur hiilli bilim almağa, hüner saylamağa, öz zekinini we başarnaqlarını dola açıp görkezmäge, durmuş maqsadlaryny amala aşyrmağa ähli mümkinçiliklerde ödlenir. Gahrman arkadağımyzdan durmuş uğurly siyasaty, şol sanny yurdumyzda işgärler taýýarlamagyny ulgamny özgörtmek hemde ýetgiderli ösürmek üçin çalnyp barýan ýerim öçürli işleri ulan amala aşyrmagyna ýardam bermäge gönükdirilenir. Yurdumadın Aqal Ulayetinin Oğudur şeyxarlarını giyindən qorşa avaliyan Amul Xadar 2018 sport yarışları üstünlüklü duvam ediyə. Yoqor neticili sportu, beden terviye, sağaltış kerekatını və sağdın durmuş yürülgötünü qaqd etməkdə. Möqüm yaqmiyyətə yuqulun bətşəyərə qatnaşdılar, Aqal Ulayetinin Gökdübi Travının babarab Oğudusuna gelip yettilər. Ənə, bugün oları, Dögrubab Oğudanın gəşəyicilərə ulu şaatlıq şoxunlən qarşalılır. Turkmenistan, Beýik Üpjük ýolunyň ýüregi bilen üstünlikli dowam edýän amul häder 2018 gönsekde algyň ýarışlary we ve velosipedli ýürýüşler. Ýylatyn arasinda sport, sagdyn durmuş ýörelgesini wagyt etmekde. Ýaşlyň sporty höwesini artdyrmakda bahasna ýetip bolmajak ähmiýeti ýüze yollarını yokur ruhhenentlikte dovam edyen Amur Xadar 2018 sport yarışlarına qatnaşıcılar Axal vilayetinin Göyökdöp etrafynyň Babara bobosyna bardylar. Bu ýerde ruhy bilen eder türgünleri, sunuw täşkilatlar we çaýlar derejelik toparlary, hormatly prezidentimiziň taýlanyşy bilen gurulany ajaýyp desgalyň uýumlaryna gurulan aydım sala çıkışları bilen karşıladılar. Olurdu yerini yetirilen acayip mukamlarda, tanslarda, sağlığın sakatı bulun sportun, berkar duğulutumdan baktiyarlık duğrunun, kakrıman arkadağımdan amaraşırgan il, yurt, umum adamzat, bekvetli insan perveri işlerinin, halkımızın ruhu halkınışının vasıpa çeper bir yanı tapdı. Sonra bir yerde velasipetçilerin köpçülüklerin yürüyüşüne bağdalığı verildi. Köpçülüklerin velasipetli yürüyüşü ulu davara bilen bağdalığı verilmeli. Bu gün uğrumlu çeyren in yata gacı ve şoğun şahitlikli pırsatlarına bir vordu. Günün adamlı insan kalbına boyusunç duygularına khas bilen de Pek kalpleri edid vatan mada, milletin arkada hormatlı prezident mada eğitilme söygu duyuları vetlenen iyileşler mada görüşün duvamına, Türkmenin canı şüphali gözül teviğatına acayip binalara hüvü süren sin ettiler. Vilespeçilen yarışı tamamlananın sonra, Türkmenin arasında beyi köpök yolluyen yabgalı ılgu tayacığı illerine götürüp, birek bire uqo uqoşurma koyunca ılgu yarışı gürolli. Yarışın duvamına Türkmenler ılgu tayacıklarına nobatma nobat ünü geçirip, Pellekana ilkinci volp gelme uğruna yetir vətləşdilər. Çəkiləşkli geçən yarışdə xas yuruklar ünə saylandır. Yarışlın duvamını on qatnaşan yetkincək turgunlar, özlərinin sporta bulan hüqüslərinin çəkli ұrluğunu yenəvər gedək Sonra bir yerdə köpçülüklüyün ılgı yarışının obat Yarışın duwamına bagtiyar turgönler maqsady oqunlyk, çalasynlyk we ruhy ölentlik bilen yarşy goşulşyp, ulus sport bayramçylygyna gaýtalan majoq şowuny berdiler. Tarihi we qaraň şagady bolan bagtiyar raýatlar bu pursatlara çäkli buýsun, şeýle Sport çäreleri türkmen milli sportyny ösürmek we kämilleşdirmek, onuň şan şöhratyny dünýä ýaýmak we wagtda durmuşa geçirilýän äger turly işleň aýdyn görkezjesi boldy. Sport ýarışlary tamamlananyndan soňra türkmenler Babara Bobasyna ka sport mekdeb internatyny hellerler. Olar bu döwrewat diýsgäniň türkmen şöhratlaryna ki, giň mümkinçiliklerini bilen içgin Olar öz gedeklerine bu yerdeki dörlü sport encamları rikali turgunlaşu işlerini geçirip, özlerinin sağlıklarını berkettiler. Turgunlar sport mektif internadının alımı ve çeper kitaplar bilen bayraştırılan, çeyle de dörgü bilen ötçün edilen otolarına bolup, olan alıp bargen işleri bilen hem Ruhu bilen sport şerelerinden sonra davaralar bavarı bavarı sport bavarı bavarı etdi. Şo günde dawara dese hem köp adamlar börle. Bir täwr bilen çäre tömeşitmäýen dilisenari ýa şulular mehrem ineder. Şädiýan köp görýär çäreň bayramçylyk ruhuny belende öterip. Öz öwüşgün bu yerde ruh ile tem çakkan igaj turgunluğun evrelik yerine yetiren çıkışları. Arkada prezident mıdan yadoğusu tarlat güneşli diyar mıda sport avrayını şan şöhratını dünya yayacak yaş netlin yetişpeyli yanıgrın. Meli lider durmuş yürülgüsünün baktiyar iyi günü mıdan günlülük durmuş yaşayışına, iyişine, barxan, mekan burnuş yanıgrın Yeni bir aydın ıqar namati. Şeyde de Türkmen sportu'nun avrayna khat belendi oturcuk. Kamil Neslin Kemali Ilyanı'nın aydın nişanı vurdu. Toplumun yürüyüşü odalarına kurulun velaspetli, piyade yürüyüşlerim, üren tətirli vurdu. Mede netwes onuňde işgärlarning çäre münasibetli ýurutulyp taýýarlanan bayramçylyk çykışlary oň watna şäjylan güýümlerini halqa nardy. Ol nä bileninden ýanglanan usratlyklaryna ýetirilen şol çykışlar hoş uwa alsdary ýang saldy. Bayramçylyk gatnaşan insan kalbyna joşy etiren aýdymlar, nätanislaryna Hormatly <laughs> prezident meden paratatly vaşdonlorny berqar döwlet meden bagtiyarlyk dogruny bedi wady bilen öňe barýan edid watan meden milletin gaýrman arkadaýynyň amaly aşyrýan il ýurt dünýä ähmiýetli sahabatly işleriniň eşretli ýaşaýyş meden saglygyň gürew bolan sportyň kimde sagdyndyrmyş ýörelgäsiniň wazpy has belentden ýetirildi. Sonri, giyin orumli sport cherilerini qatnashiyan turgunlar, ayini yali giyin kochilin oru bilin yorlorini doam ettirib, goyktipi travnin merkezine tarapi yonirlilir. Gunin adamli velis pechilin khatirlari, insan karvini boyusunj duygularini khas bilindi oturdi. Turkmen TV qatinin cani tenikar huvasi sport yarishlarini qatnashijilan tirliklarini barxaa batlandirmahi volun khujurlarini qanit bagradi. Ençeme menzillerine berin berin kültürlap gelgen Amul 2018 sport yarışlarına qatnaşıcı turgunlar Gökte Petravının medeniyet düğününe qurulan şoxunu çıqışlara Bu yerde olara Axır vilayetinin we Gökte Petravının medeniyet düğüsünü düşgärdileri şatlıqlı Turgunlar medeniyet döýüniň sahnasyna ýaýbanlanýan meden çäreleri uly hewes bilen tomaş etdiler. Dabarang dowamyna bagşy sadanalaryň tans we folklor toparlarynyň çykyşlary urulýar. Olaryň berenji goşgun bilen ýerine ýetiren hem bilen kalplaryny ornaşdyran uwada çykyşlarynyň her birini

Sonra sport yarışlarına qatnaşıcılar yollarına değişli uğurlar boyunca yokur ruh edentlikte devam ettirdiler. Bey küpök yolunu uğur boyunca geçeyen ılgu yarışlarına velospetli yürüyüşü qatnaşıcılara akıl gülayetinin çeğinde en çime qıdıqlı vakalar tiyatiyin baştan geçirmelir qaraşıya. Yolunuz aq olsun ruh edent Hürmetli prezident we başlaryňyzy weýrança şu ýyly ýurtdymyda geçiriljek Amul Kader 2010 fikratly halkara awtoraly ýarışna kimdi agyr atletika oýunçy dünýä çempionatyna taýýarlyk işleri giňerme ýe geldi. Taýýarlyk çäklerni BI sport ýarışlaryny dünýä jemgyýetçiligine tanıştyrmak işlerim ýokary derejede alnyparlya. Özbekistan Respublikasynyň Taşkent şäherine Halkara Aratletika Federasiýasynyň kongresinde bolan tanıştyryjy dowratyna dünýäniň 60-dan gowrak döwletleriniň wekilleri bilen birlikde ýurdumyň sport we ýaşlar sehaty ministrliginiň Aratletika Federasiýasynyň hem köpçülüklüginiň habar berýişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bu ýerde çykyşda da ýurdumyň wekilleri gahrman akademiýasynyň ýol başlanyşyna geçiriljek Aratletika onça dünýä çempionatynyň ýurdumyň ýylatyna gowunçkan buýsunç duýgularyny döredendigini Şunun bilen baglykda her kwatda bu halkara ýaşyna taýýarlygyň şekillerini durly ýaşlar ýurdumynyň çempionatlary ýygydyly geçirilýär. Agra Atletikaçylar bilen paýtatymynyň we welaýetlerimiziň sport ýetgalaryna turgunyş işlerini batyl günlerde alyp barýarlar. Turgunlar bilen halkara ýaşlaryna gadanan üstünlikleri öňde boljak dünýä çempionatyna baýraklı ornuny gadanan jagtdan habar berýär. Şeýlede tanıştyrýan şeýlerden onda wamyny edilen çykyşlarda sulary ýaly ýaşlar geçirmäge şert bir mümkinçilikler döredip berýän gahrman akademiýada alqış kemem hoşçalyk söýdüler beýan edildi. Agratleska onça geçirjek dünýä çempionatynda mehriban akademiýanyň ýol başlygyna ýurdumda köpçülik bilen beden terbiýany we sporty ýokary derejelere çykarmak ugruna ägirt uly işleriň anyk barlyanynyň Men Mahamat Hasan Jalut, Halkara goratlaska federasiýasynyň baş sekretary şu ýyl goratlaska dünýä çempionaty Türkmenistanyň paýtahty Aşgabat şäherine geçirilýär. Munuň öňde halkara goratleska federasiýasynyň we olbaşçylary wekilleri we bu halkary ýaş synatlaryna täsir tutýan örän güýçli ýa-da haýal tutýar. Täze Türkmenstan hormatly Prezidentiniň we olbaşçylygynyň halkary sport ýaşlarynyň ýokarda görkezilen ýaňygy bilen bir gezek ýyl Aşgabatda geçirilen Agratleska we Aziýa çempionaty we ýapqynalarda we 29-njy Aziýa oýunlarynda görüm Turkmenistan hormat prezidentining boshda durmoqni qurilgan Olimpiya shaharchasi turli darajada xalqaro sport yarishlarini ustunlikli kechirmayaga mumkinlik beriyat. Turkmenistanning elin vakillar noyabrda kechiriladigan Agratesk 10 dunyo chempionatiga qurilgan tayyorlik borasida tanishtirdilar. Bu yerda kongressga qatnashchilar Turkmenistanning tayyorligiga yuqori baho berdi. Türkmen kädeşimiz Agratleska onçu dünya şampiyonadyny geçirmek bilen bagly detgalaryň taýýarlygy türgünler üçin taýýarlyk geçiljek ýerler, ýaşyň geçiljek ýerining taýýarlygy teleýaýlym arkaly ýadga etmek gün alyp görkezmek we daşary ýol jurnalistlarynyň dünya şampiyonady döwri işlemekler üçin taýýarlyk işleriniň anlap alsy. Wizio görnüşlerini üstü bilen tanıştırdylar. Döwürdilýän şeýle mümkinçilikler üçin Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine köp sagatyny adyat. Dawulum. Yeah.

Şunu bilen birlikde bir <laughs> dem şu dünya şampiyonatyny <laughs> gorumak <laughs> bilen bagly kadaş şämeden tejribesi gowy netije berdi. Men sporta töm iki ýurdun prezidentlerini ýurtlarymyň arasyna dostluk gatnaşyklaryny ösdürmäge döre diýen mümkinçilikler üçin köp sag bolsun diýen. Türkmen kädäş şämede de Agratleska onça dünya şampiyonatyny geçirmekde rowaçlyklar ardy diýen. Sag Edostanas polkotunun paytati daşken şegarna ulan Turkmen vakiliyeti <imitati> yerli televiziyanın studiyatına varıp amul qadar 2018 halkar aftarali yaşı. Agaratlez kavunca dünya çempiyonadi ve yurdumada hormat prezidentinin mongyarlı başlarında sportun ötüşüne vaxtanan makhavatlanlar işlerini geçirdiler. Hormatli ilerleşleri. Hedro Urtho Gipleşimu da ekipten duvamana garaşilgian huwa varada, yurdumadan gidere mitralogi varada ak Melli Komiteyat tarapinan tagyarlanan maglumatay, sedin dikkatini Salam alik edidi ilashlar. Hormatli ilashlar, bilshini di ala turkmanorun milli yalla sene namasnyn aralik doru dawam ediyar. Mehrvan adamlar, gelinin nolta gelce keptedi. Yurdumuzun walaayitlarna kemda paytahtumuzda bolmogna arashilyan, hova maglumatu vilen tanshualalim. Yani, gelce keptanin dawamini, yurdumuzun chayini gunortogun matardin, maylhova akimnyn aralashmaa neticesini, diyarmuzun ahli walaayitlarini, havanın gecəgdəki temperaturalarının yuqor dərəcədə saqlanmasını arasılar. Xas taqiqi. Yurdumuzun Balqan vilayətində atkən bulutlu, kəptan ikinci yarımında ütkat turan bulutlu hava olub, demirat qulmatardan günorta və nora uğrunit gödiyən tiliyisi kuntu 4-9-12-17 metr etdiyən şəmalı unutmuyunu. hem de havanın temperaturasının gecelerine 20-26 gradusdan 30 gradusa çenimayil, gündüzlerine 39-44 gradus ıssi, velayetin kenariya qetraplarına 31-36 gradus mayil olman harashiliyar. Diyarmızın axal walayatını aadken bulutli, keptanın axırını ütkab turiyan bulutli xova wal, demrad kunvatardan gunorto gunora uurun ütkab diyan tiydiy sikuntta, 3 tekizden 10-15 metri etiyan shemalon uthmoyna, kemda xovanın temperaturasının, Gecelerine 22-27 gradistan, 30-30 gradistan çenini 36-41 gradistan, 44 gradistan çenini ıslı olmağına karaşılıyor. Yurdumuzun Marval ayetinde atken bulutlu hava olup, demoratik gülma tördün demoratik gülma oru uğurun üç gödüyen tizi sekundu. 11-16 metre etiyen şemalı ısmığını, hem de havanın temperaturasının. Gecelerine 21-26 gradistan, 30 gradus çenni mayl. Gündüzlerini 30-40 gradusun, 43 gradus çenni ıstıwal maana garaşylar. Diyarmyzyň lewa polaýatyny atkan bulutly hawa bolup, demiradyk gün wagtardan demiradyk gün ora ornit gödýän tele sekundda 4-9-dan 16 metre ýetýän şemal ösmegine.

Gecelarini 20-25 gradusin, 29 gradusin chenni mayil, 34-39 gradusin, 43 gradusin chenni assi walman araxilyar. Payitaqtimiz ashqabatda azken bulutlu xova walb demirazikun matardan gunortogun noro urunit kodiyan tigli sakunti 4-6 dan 10-11 metri etiyan shemal onismigni. hem de havanın temperaturasının gecelerine 24-26 gradusun, 30 gradus seçeneğine mayıl, günlüğülerine 38-40 gradusun, 43 gradus seçeneğine ıslı olmağına araşırlar. Məhrvan iləşlər, yurdumuz boyunca iyi olayının dokuzunu magnet qadisasının durnuqlu yadayda saxlanmağına araşırlar. Hormatlı iləşlər, siz gelcək etdənin davamını bolmağına araşırlayan hova mağlumatı ölən tanışı olunuz. Ünsərb dünlənin üçün, sağ Mehrwan adamlar şonun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemligäs. Berqarar döwletimiziň bagtiýarlyk döwrüni atap watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüge döne görsü halkyň bäxri edip üçin döwlet adam çünür. Hoş sawul